بسم الله الرحمن الرحیم. عاشقان دائم لقای دوست می‌دارند دوست، در غم و راحت رضای دوست می‌دارند دوست. وعده دیدار چون در جنت آمد لاجرم، عاشقان جنت برای دوست می‌دارند دوست. محبوبumuz, Halıkımız, Malikimiz, haqiqi dostumuz bolun, eyemiz bolun Allah Tebareke ve Teala'nın yaxşı adlarının gurrunu musulman doğulları. Huday Teala'nın kilenci adı Er-Rahman Celle Celaluhu. Üçülüncü adı da Er-Rahim Celle Celaluhu. Er-Rahman adı musulman doğulları Kur'an'ın 57 yerine geliyor. Er-Rahim adı 115 yerine geliyor. İkisi birigip 6 yerde geliyor. Er-Rahman neydi? Sıfat-ı müşebbehe diye edebiyat-ı Arap'ta beter rahimli. Dünyada insan olsun, cin olsun, heyvan olsun, musulman olsun, kafir olsun, Huday Teala hemmesinin üstüne rahmetini koyuptur. Ama Er-Rahim manası has. Kıyamet gün molunlu Huday Teala tenha özüne iman getirip mümin olan adamlara rahmet çek. Ve kana bil mu'minina rahima. Huday Teala mümin adamlara mehriban mollu diye diye. Er-Rahman yankı Allah adiyalık Huday Teala'nın has adı. Hiçbir mehluğa Er-Rahman nip dakıp bolmaya. Geçen hafta gurrun ettik. Abdurrahman nip de izinden Rahman demek. Ya Rahman berde atta kılım olsa o Rahman demek ki maalesef bizim camiamizde biterken katı iştiba günahlardan biri. Ama Er-Rahim, Rahim onu Huday Teala'dan gayriye de aytsan boluyor. Bu atlan manası Er-Rahmanir-Rahim ikisi bir mana veriyor. Huday Teala beter mehriban, rahmetiken, beter yumşak. Huday Teala'nın rahmetlerini sanap töküp bolmaya. Dile onu getirip de dil bilen beyan etmek Müslüman doğullar ol bolmayacak zat. Huday Teala ayetiye ve rahmeti vesiat kulle şey. Men rahmetim hemme zata giyin mollu, hemme zattan kendi beytiyada. İmam Bukhari rahimehullah Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın üstünden bir hadis rivayet etiye. Bir vakt Medine bir cengde Müslümanlar kan esir tutup getirdiler. İçinde yaşlılar var, içinde cavanlar var, erkek de var, zenana da var, oğloncuk da var. Bunları Medine'nin bir giyin meydanına oturttular. Şonla Peygamberimiz sahabeler de gözlep durdular. Şolun içinde, esirlerin içinde bir zenana tevsire beylekte bir yörtye, beylekte bir yörtye. 3 melek bolsa yanına bariye, bir daha da gözlep veren yalan. Oğloncuk görse de eline alıp görüp de yine de koyuyor. Şeydi 1 saat, 2 saat aylanıp barşına, ahir bir oğloncun üstünden vardı. Mani kucağına alıp şol Medine'nin kızgın havasını, çağın üstünde oturup da şotada şunu emdirmeyene durdu. Öz çağası olmalı. Peygamberimiz sahabeler de gözlep durdular. Peygamberimiz aytti, ey sahabelem, ey şagirdlem deydi. Şol ene deydi, şol çağasını yitirip tafıpdu aya, şu ene şu çağasını oda oklamana razı bolur mu deydi. Yok ya Resulallah deydiler. Bağırına basıp durun çağası. Necre oda oklacak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytti, sizin eyeniz Allah Tebareke ve Teala erhamu bi ibadihi min hâzihi ila velediha deydi. Sizin Hudayınız deydi, öz bendelerine şu ene çağasına necre mehriban, şondan ne beter mehriban deyip aytti. Huday Teala bendelerin oda oklamana razı değil deyip aytti. Şuncire mehriban. Çağani enesi necre oda oklamaya, Huday Teala şondan neçemin beraber bendelerine, rahimli bendelerini kavuriya deydi. Hatta bir hadisinde ayetiye Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, bu hadiste İmam Bukhari rahimehullah rivayet ediyor. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın usubilen Huday Teala'nın 100 rahmeti var diye. Huday Teala şon 99 rahmeti öz yanına koyup birce rahmeti yere iyi verdi. Şu adamla birbirine muhabbet etiye, yumuşaklık etiye, mehrebanlık etiye, ene ata oğul gıyda ya oğul gıyda ene ata doğun o zenanı bilen adamın arasındaki muhabbetler, hatta bir heyvan çağamı defelemeyin deyip ayağını kaldırıya, şuna yumuşaklık etiye, şu bir rahmetten her gaysına bir payı yetensen deyip aytiye. Hem kıyamet gün molunna Huday Teala şu rahmeti de o 99 rahmete koşup da siz gününün imanlı adamlara rahmet çek deyip aytiye.
Hudaý Taalaň rahmeti kän musulman dogullar. Bizi yaratmaklığın öz rahmetinden vücuda getiripdir bizi. Vücuda getirenden sonra ey öz ihtiyarlaryna kawuk göwermändir. Gumrah bolsalar da ödler bilýär, hidayet düşdüler diýip. Hidayet ýollaryny açyp goýupdyr. Peýgamberler beripdir wagt. Öz ýanyndan kitaplar beripdir. Akıl beripdir, fitret-i salem beripdir. Aklyň bolmasa, hatta belagata yetmesen tutmayan nipdir. Şular hemmet Hudaý Taalaň rahmetinden. Muhlet beripdir her gaýsymyza 30 ýyl, 40 ýyl, 50 ýyl. Hudaý Taala başaryatdy. Ey adamlar, hemmeňiz bir günne yaratjak. İman getirene iman getirsin. İman getirmedik de cehenneme oklacak. Şu bir günne muhlet berýän ondan sonra hemmeňiz öldürecek. Şey diýip başaryatdy. La yus'alu amma yef'alu we hum yus'alun diýär Qur'an. Hudaý Taalaň eden işine hiç mahal iradalyk bolmaýar. Etiraz edip bolmaýar. Näme diýip beýtdiň diýip. Şol malik özi, halik özi. Emma beýtmenler. Hudaý Taala muhlet beripdir musulman dogullar. Bu kadar imkanat beripdir. Huvellezî halaka lekum ma fil ardı jemi'a. Şu yerdäki zatlar ay, gün, bir ýyl, bu zatlar bir adamyň gudretiniň aşagyna goýmandyr. Hemme musawi istifade edibermeli. Gün meselen bir adamyň gudretiniň aşagyna bolsa, ay saňa bunu berjekkä diýse näjere bolar? Ya hawa, ýel, ya su. Hudaý Taala umumy hemmemiziň ihtiýaryna goýupdyr. Emniyet beripdir, feragat beripdir. Hudaý Taala ýeriň ýüzünde özüne halife edip goýupdyr. Inni ja'ilun fil ardı halife. Ýeriň ýüzünde men özüme janyşyn tikýän insany diýipdir. Heýwan ýalagat goýmandyr. Hafa hufaň içinde agzyny salyp da şey dip taamiýän etmendir. Laqad halaqnal insana fi ahsani taqwim. Behterin şekilde yaratdyk diýär Hudaý Taala. Oň sünnede bir ýagşy iş etsen hadda aqal 10 sowap gidibermeli 750 7000 sowap berjek diýipdir. Emma bir günah etsen diýipdir Hudaý Taala, onda birje däne günah ýazaryn. Onu eger tawba etsen hatta şonu da men geçýän diýipdir. Bir sowap edeýin bir mu'min niýet etse, bir ýagşy iş edeýin edip bilmese de şol niýetine bir sowap berjek diýipdir. Emma bir günah edeýin niýet etse, etmese günah ýazjakka diýipdir. Hatta hadis kudüsinde näme diýär? Ey adam ogly, sen her mahal meni çağırsan, menden umydy bar bolsaň, gafartu leke. Günäňi geçerin. Her jere günäň känne bolsa, hatta günäň göğüňe ýetip duranna bolsa, menden ötümesleseň, gafartu lek. Günäň geçerin diýip aýtdy. Yeri doldurup da günäň getirsen, ýene de men ey bar Hudaýa bagşla diýsen, yeri doldurup geçimlik getirerin saňa diýip aýtdy. Her kim maňa bir garşy ýakynlasa, bir gez ýakynlaryn. Maňa garşyn ýörük gaýsa, oňa garşyn ýortuk gelerini ýa Hudaý Taala. Yani döwrekdaşyň gözlesen, tamamy Hudaý Taalaň rahmetiniň tejellisi görünüp durmanmy? Daglary gözde, göňü gözde, ýeri gözde, hemmesi Hudaý Taalaň rahmetinden naşylan. Rahmetin gurrunu bir jelese, iki jelesede bu zatlar tökedip bolmaýar musulman dogullar. Emma biz näjere Hudaý Taalaň şu Rahmanur Rahim ady bilen ahlaklanmaly. Peygamberimiz tahallaqu bi ahlaqillah diýdi. Hudaý Taalaň ahlaklary bilen ahlaklanyň. Hudaý Taalaň şu 99 adyny zindegimize getirsek şonda adam bolduk. Rahman sıfatı bilen näjere ýaşamaly. Rahman ady bilen, Rahim ady bilen näjere ýaşamaly. Rahman adyny Hudaý Taalaň näjere zindegi getirmeli. Deslap özüňe rahmet. Hudaý Taala günah etme diýipdir. El ayak göz kulak bular günäden sakla. Eger özüňe rahmet çek bolsaň. Fe minhum zalimun li nefsihi diýär. Adamlardan bir näçe adamlar var özüne zulm etýär. Gözü doğru istifade etmeye, kulağı doğru istifade etmeye, o zaman o da düşmeli oluyor da. Özüne rahmet. Ondan sonra hanavaden ma, devrektaşın ma, bir näçe adamla Hudaý Taala'dan gafil, namaz bilen, iman bilen, mescit bilen işi yok. Yumşaklık bilen şolara göğünüň ağırdyp, rahmet edip, şolong elinden tut. Wagzy nasihat et şolara. Ey bi ahun molla diýmeýär haştada. Hemmemiz şeýle musulman dogullar. Ey bi kabrda vardır. Cennet de vardır, cehennem de vardır, Hudaýy, peýgamberi de vardır diýdi. Günahkar adamy şonu men ýola salaýyn, hidayet edeýin, rahmet gözü bilen gözle, ona eziyet bereýin, onu haqir tutaýyn gözü bilen gözleme musulman dogan. Eger Rahman diýen adyny zindegimize getirjek bolsak. Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy, bir wagt Beni İsrail'le iki dogan matdy diýe. Biri nihayet takwa adam, muttaqi adam. Peýgamberimiň sahih hadisinde gelýär şu. Biri de bir gumrah adam. Bir ýagşy adam, bir teleke adamyň, teleke dogannyň ýanyna baryp, "Ey sene Hudaýa gasam Hudaý Taala sen günäň geçmer" diýip gasam içatdy. Özüni ultutdy, onu haqir etdi. Hudaý Taala fereştelerine aýtdy: "Ey ol on kiramun katibinimi ke? Bilmeýän men rahmet ýerleň rahmet ýerrägi. Elem ya'lem enne rahmeti sabaqat gazabi."
Aya şol betbaxt adam bilmeýärmi rahmetimden, gazabymdan, qahrymdan ewu geçerligini ikisiniň jaýyny ewe edin diýdi. Onu cehennemi edin. Çon tekebburçuluk etdi, bir günahkar adamy hakaret bilen gözledi. Tövbe etjek adamy, emma ol tövbe eder, onu beheşti edin diýdi. Bilýän? Yani hakaret bilen gözlemelle. Bir günah görsen, jamiede eýnuhu özüň edip duran ýalyk telaş etmeli ki şonu aýyrjak bolmaly. Näme musulman dogunjuň teleke ýoly bar ýa. Hudaý Taaladan daşalyp da Hudaý Taalaň gahar gazabyna düşüp bar ýa. Yani Rahman sıfaty bilen, yani hem özüň hidayetde bol, döwrek taşyňda gözle, hanabadaňdan, ogul gyýdyňdan, dogulluňdan, hem saýalaňdan eger qyşaryp barýan bolsa, ýumşaklyk bilen ey gel dogunjugym dogry ýola geldi aýt. Emma Rahim sıfaty bilen näjire, Rahim ady bilen näjire ýaşamaly. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy: "Er-rahimun yerhamuhumur rahman, irhamu men fil ard, yerhamukum men fis sema." Dünyada adamlara rahmet ýan adamlar Hudaý Taala rahmet ýanlar. Ýerdäkiler rahmet, ýerdäki adamlara rahmedin, göňdäki Hudaý Taala size rahmet eder diýdi. Millete näjire rahmetmeli? Millete eger ýagşylygyny ýetirip bilseň, milleti eger milletten telekeliň eziyetini aýryp bilseň, her bowtda bolsun, iktisadi taýdan tut, ilmi taýdan tut, ijtimai, ahlaqi, siyasi taýdan tut, millete gowluňy ýetirip milletten telekeliň aýryp bilseň, yani sen adamlara rahmetdin. Fark etmeýär. Eneň ataň bolsa ýokurky derejede bolýar, zenanaň ogul gyýdyň bolsa, evvelki rahmetmeli insanlar dogunlarynyň bolsa silay rahmin kesme. Silay rahmin kesilýän taifada, silay rahim kesilýän ýerde onu rahmet inmer diýipdir Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Beýleki adamlar gözde döwrek daşynda garyp badyr, dul zenana badyr, yetim badyr, malyň bilen, bolmasa magamyň bilen, bolmasa halka tapşyrmaklyň bilen, bula bolmasa da giýje ýaryna turup bir Hudaýa, şuňa da bir rahmet, şuňa da bir zendegini açdyp dua etme bilen millete rahmet edip de Rahim diýen adamyň zendegi, Hudaý Taalaň adyny zendegi getirip bilýärsa. Emma baatlan havasy ýürek gaty, rahmyň inmeýe, bir näse adamlar ahunne de ýürek betel gatyp dünäm etmel bolýar diýdi. Öwliýalar diýe Hudaý Taalaň Rahman diýen adyny her namazdan soňra 100 gözek aýt, basymlykda ýürek ýumşak bolar. Rahmdar bolarsyň. Emma zulmyň aşagynda adamyň rahmet etmeýär saňa. Ene ata zulmet ýer saňa. Millet sana rahmet meye, millet mana rahmetsin niyecek bolsan Hudaý Taalaň Rahim diýen adyny her namazdan soňra 100 gözek aýt, milletin ýüregi sana ýumşak bolar diýip aýtdy öwliýalar. Hudaý tebarek we taala ýagşy atlarynyň hormatyna hemmelerimiziň günäsini geçsin. Hemmemiz bu dünýäde awray, ahirinde iman, ahiretde beheşte jawidan nesip etsin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر و کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.